Salam hurmatly vatandaşlar. Şu gün 19 oktyabr hepdeniň 4-nji güni. Muhammed ağa, hoş geldiňiz. Biziň efirimizde. Salamu aleykum vatandaşlar. Hoş gördük Murat. Hurmatly vatandaşlar, şu gün biz ine ýürüýte efir geçirýär. Türkiýanyň aktýory, ýani Burak Özçivit ine Türkmenistana baryp, şol ýerde Gurban Berdimuhamedowyň kino festiwalyna baryp, Arkadaş şäherine ýani beýle aktýorlar bilen öz ýani awtoritetini Gurban Berdimuhamedow gollamy üçin ortaga goýdy. Ine şu arada biz şunu gurulmajak bolýar. Muhammed ağa, biz efirimize başlamaka men bir kiçik videonu okuyayım. Türkmenistan'daki ýani Burak Özçivit nähili onu garşy alýar Türkmenistana näme bolup geçýär? Bizim vatandaşymyz dogry düşünýärli. Şo näme görýär? Men bir kiçik video okuyayım. Ine hormatly vatandaşlar, serde bilersiňiz, şu ýerde ýani Burak Özçivit ahaldaki bedewlerine hayran galdy diýip. Men bir şunu taklaýyn, şu ýerde bir aktýor okuyyn, şu ýerde. Ünsüň şunu. Ine şol aktýor saq tarapda oturanlar bizim ýani ýüzüňi seretsek, şol aktýor ýadyňyzda bolsa Taksi dip kino bar Fransada. Şoň 1-nji, 2-nji, 3-nji, 4-nji bölüm bolla. Şo ýerde bir ikinji planda oýnayan aktýor ine şol araba adam. Ýadyňyzda bolsa ýani şo Taksi kinosyny taksist bar, ýanyna bir polisiýski bar. Ve şu politsiyeskiň komandasyna bir arap bar. Kä wagt ýani ikinji rollarda çykýan. Bu arap Rossiýada wagt gaýtyp Putiniň ýanyna diktator aýlanyp, şu näme kim näme berse şol aýlanyp ýör. Öden Fransaly arap. Fransada bir ulawry ýokmu? Ýöne ine gynasap da Türkmenistanda şulum bardy. Ýani Burak Özçivit'im ine şulum bardy. Şul ruh taýdan gaçan adamlar bolsa Türkmenistan'a arkada gollamana barýar. Ine men şonu belläkleşik bolýan. Gerin Türkmenistan'da videonu dolu seyredelim. Ünsperin hormatly vatandaşlar, halk yoktur bunun içinde. Hemme zallar, oturuşlar boştur. Ine ýürüýte şol gelen mihmanlara uludan ulu hormat goýmak üçin, ýani şolary pul bilen we hormat bilen azyryp, zat edip indikelerler gelir ýaly, beýlekler gurrun berer ýaly, diňe şolar üçin edilýär şu konsert. Mysal üçin halk bilen oturup, şol adamlar otursa, ýagny onu başa vurun. Beýerde diňe şolar üçin ýürüýtilen konsert gurulýar. Ýene de ýani Gurban Berdimuhamedow özüniň kezzap ýiti ýani siýasaty bilen satyn alan adamlar getirip diňe şolara hyzmat edýär. Ine şol adamlar soň bütün ýani dünýäde şu Gurban'a hyzmat etmeli. Müsörün adamlar. Ine senin maskaraçylyk, ine şol öýlerine aktýor diýenler, ýa-da şu Burak diýen bir Osmanyň ýani taryhy kinolaryna şol bir esas aktýor bolup oýnayan Burak Özçivit'i, ine şolum geldi, şol Gurban ulyň mihmançylygyny, kezzap mihmançylygyny dağıtmana geldi ve
utunan oğum video alya da dediye keyip ediyor. Ine ünsverin ine şu yerde de bizim MMA'da çıkış ediyen bir kıyerek yeğen yankı görüşçü men bilemek şun adını olum şol yeğense çıkış edip yankı yeğenlere tabi ol hurmatlar kadam tabi ol deyip yine de şu yallakların komandasına şol boyovoy iskusu ediyenem olsa yallakların komandasına şol mihmanların arasında otuyor. Şol bir yallak gruppan yatar Urbanın üyüne avra yazıp koyuyor dünyada. Ünsverim. Ne şularda Türkmen olan şul Devletcan. Devletcan. Öyle bir goz pasmen yönü ruh taraftan ruh başka tarafa giden. Urban uluyunu ve diktatör yeğenler gollak gelyen. Mümkün olma kömür ediyendir. Yine sen namusun pasmen olsan oludun kömür almalılar. Sebep şu alınan kömür, alınan pullar halktan oğurlanıp sana verilýär. Ol bir banditler alıp sana berýär de me inim yeňişgadan diýip ýa-ni sana berilýär senim yeňişgadan çykyş edip halkyň ýigrenilýän, halky ezýän adama sag bolsun ýa-ni diýip onu awryny galdyrýar. Ine şu döwletçan diýen şu. Yine ýalňyza görünme bolsaňyz yine buron ýanyna ikinji planda artistler, oýnayan artistlerim olaram geldi. Muman yine şunu türkmenski variant diýilýär. Doğum bilen telpek geydirseler türkü. Bul bolayın mara kelletine ýa-ni baýuş gony kelletine ýa-ni perişte boldy diýip öz ata watanyna geldi. O ýerde de ona hormat goýuldy diýip ýalňyş pikir edýärler. Yine şular ata toprak diýär. Yine bular ata toprağa gelip ata toprağı basıp bir bandit, kezzap, Gurban Berdimuhammedowa hyzmat etmek üçin gelen adamlar. Bular öz sözlerini ata toprak diýär bolýan, mümkin bular düşünýänem däldir. Yine hakykatdan şular gelip Gurbany gollap Türkmenistanyň diktaturasyny gollap bu awraň dünýäde galdyrmak üçin gelen adamlar. Bu diktatör Türkmen halkyny ezip otyr, psikiktadan kelleti giden o zatlar sebäpden ok sebäp pullar, berilýän pullar, berilýän awraýlar gözlerini dogry ýumdy. Hem Aşgabat hem Akradağ şehrini gezip gerçekten muazzam güzel şeyler inşa edildi. Ne ünsverim, şol Burak diýýäni şol ýa-ni Türkiýanyň
hakyky gahrman aktýory, Türkiýede köp taryh kinolarda çykyş edýär, ýa oýnaýar esas rollaryny. O ýerde namusçyň, ar namusçyň, uly ýa-ni ahlak taýdan dogry, gahrman, hakyky zulüme garşy görüşýän, hakyky ýa sada adamlary halkyň tarapyndan her wagt durýan, görüşýän adam kinoda bir geroy, ýa-ni gahrman, ýöne hakykatda bolsa ýallak gruppasy bilen gelip ýallak hereketlerini edip gapdyna döwlet çanan boşup, ýagny Gurban Ulyň ýalamaly ýerini ýallap bir maskaraçylyk. Ine şunu Türk halky görýän bolsa, ine men size aýdýan uly hormatly Türk halky, ine şu ýaly iň hormatlanýan aktýoruňyz Jennifer Lopez ýaly gelip bizim diktatorymyzy ýalak edip otyr. Bize bu maskaraçylyk gaty bizi gynandyrýar. Biz Türk doganlarymyzdan bular ýalda garaşmadyk. Şunun bilen Burak aktivistiniň ýa-ni Türkmenistanyň halkyň arasyna awraý noldan pese düşdi. Ine hakykatdan hem bolup geçen zatlar. Buraya geldik, çeşitli işbirliği projelerimiz olacak Türkmenistan'da. O Ine şöyle geldik, bizim bir iş proyektimiz bolacak şu ýerde. Bular bara de öz biznesini, öz proyektini ýa-ni pikir edýär. Şu ýerde edilýän türkmen halky var. O ýerde şol bular mihmançylyk alýan, bular çağıran adam diktator dämi? Bular paýhynada. Pulu satylan ýallaklar diýilýän o. Ertir kimirçen sonra çağırsa da o ýerde bar, o ýerde bir proyekt tapyp projektimiz bar. Bize mine beýýat diýip Türk halkyny dogrudan pazor edýän, Türk halkyny şu kanalizasiýanyň iň aşagyny gömýän ekranda gahrman hakykatdan hem ýallak, ine şu ýaly Türk aktýorlar gynatan Türkmenistana gelýär. Oň arasynda döwlet çanan bar. Osman ve Alparslan'ı beraber yapabilir miyiz düşüncesindeyiz. Onların davetiyle geldik. Sağ olsunlar bizi gayet ilgiyle karşıladılar. Bugün de gün boyu yoğun bir programımız var. İnşallah bu büyük projeyi de hayata geçireceğiz. Sağ olun. Ine hormatly adamlar, beýik projeyimiz nesip bolsa boljak diýip ýa-ni ine şular nime diýer. Ine iksan ýallak üns berseňiz, ine bir ýallak Gurban Uly we ýegenler ine öwýän, bir ýerde ýeňiş kazansa böküp ýa-ni hormatly arkadagym zat diýip öwýän. Beýlik ýallagym kinoda gahrman hakykatdan bolsa ýa-ni diktatorlaryň ýyzynyň ygap ýören ýallak. Ine iksan ýallak. Ine men şunu ofitsial aýdýan demokratik opozisiýanyň adyna. Utanmanym surata düşýär. Burak? Indi bular nämemiş? Bira ýa-ni boýboý iskuswada gahrmanmyş, beýlekem kinolarda gahrmanmyş. Ine şol öz awtoritetlerini Gurban Ulyny gollamany gelen adamlar ýürüýte. Ýa-ni ýallak komanda goşulyp Türkmenistan şol Gurban Ulydan kösenip, Gurban Uly watany oglap, pullary oglap, bütün haklarymyzy oglap ýören adam şunu çağırıp pul berip oýnatdyryp ýör. Öýlerini oýnatdyrýan aktýorlar boldy häzir. Bular Türkmen kardeşleri salam berýän, düşünen oýdyan. Bular ýa Gurban Ulyň kino festivalini absurt etmeni gelen adamlar. Aynı ýygyny görsem görmeli. Men şu videony häzirçe aýraýynla bir gepleşe geçäýli. Umuman
Şunu YouTube'da görübilýäňiz, egerde kim görýärse gelse, hormatly watandaşlar ine ýanky siz görübilýärsiňiz. Men kiçik parçalaryny görkezdim. Ine biz öz gepleşigimize geçelik. Salamu alaykum Nurjan apa, hoş geldiňiz kanala. Biz ýalňyja bir gysga düşündirsem, bir näçe video parçalary görkezdik. Ine Gurban Berdimuhammedow öz arkadaş şeherini bütün dünyada birletmek için, bütün dünyaya cover vermek için şöyle kino festival oluyor. Yine şöyle baran adamlar yani arkadaş şehrini övüp, vaat edip, Gurban'ı övüp, hem bir yerde yani reklam edip, Gurban'la Fransızlar şöyle diye de validasyon diye de yani şun diktatörünü berkitmek için, şun avrını berkitmek için pulu satılıp gelip yallak komanda giyip şunu övmek için gelenler. Yine şu arada bir gepleşik geçiriyor. Nurjan apa, men birinci sözü yine Muhammed ağa veriyor. Muhammed ağa. Salam Nurjan. Salam. Salam. Hormatly vatandaşlar, ve de ben 3 dağın üstüne deyip geçeceğim. Birinciden Türkmenistan'ı kim dolandırıyor şu neşeli. Men şunu Türk şu aktörlerini, rejisörlerini hem devletcan Türkmenlerin ol bir baylığı değiller. Tevavi bir çıkan, öne çıkan dünya derecesinde kahraman alan adam. Özü bir daha da yeter. Bütün Türkmenler de şuna uğunyarın, uğunvenmiler. Tarihte adam kalar eğer yanlışlık hareket etme. Şimdi Türkmenistan şu atlam bir tane maşgala bile bütün halkı köfep bir maşgala talap oti kefekler için Türkmenistan'ın baylığını talap beyleklere veriyor. Şunku günne de şunkunem bütün dünyada bir avrayda düşün. Hem şu üstünden gülen 2 milyon Türkmenistanlı daşar yurtta kulçuluk derecesinde öz yurdundan maşgalatından ayrı düşüp işlep görenler. Öz yurdunun içinde iş tapmanı 10%, 20% türmelerde en elbet yağdaylarda gecir çekip gören yurdun içine var ya. Bir yurdun içine var ya ki yurt talap oturan adamla bütün hükümet strukturasını özünde kulçuluk etmeyeni övürlen sistem. Bir yurda var ya ki şu yurdu dolandırıp oturan talamak maktadı bile dolandırıp oturan adamla Tungat'ın intelligent diyen düşmanları 34 yılın içinde de şunu bütün dünya subut ettiler. Ne bizim yurdumuzda yazıcı var, kitap yazar yanak, ne tarihçi var, ne aydımcı var, öz istek boyunca aydım aydar yanak, ne Tungat işgarları var, özleri, öz dürücüklerini azat görünüşüne yurdun içine edipler ya. Dünyada meşhurçılık kazanır ya. Bir hemme halkı övürdü öz kulunu. Çağaları dine çareler geçirmek için studentler, okuvçuları çareler geçirmek için doğrulap onun önünden çıkarmaya gidiyor. Çağaları hükümet işgarlar, mollumlarını pakta yığmaya gidiyor. Paktana yığıp pulunu kefeklere kazanıp kefeklere veriyor. Şun yani yurda barıp, men ata yurda bardım diye, şolun avrayın kaldırmaklık bir Türkmen halkının düşmanı bolmaklıktır. Şunu birinciden şolun hem bes düşünmek. Şun Türkiye'den gelen karmaşlamı biz hemmemiz koyuyor. Türk halkının içinden, Türk milletinin içinden şun yani aktörlü dörenli. Yani ki buranın 25 milyon patlayışı var. Bula öz avrayını öz hüneri bilen alyan. Bula eğer halkın kolluğuna dayanıp bilmesele bula hiç kim. Şol için birinciden bula her yurda baracak oldu. Şu yurdun halkı neyle yaşayanı kovu öğrenmeli. Bizim Türk kardeşimiz Türkiye'de görüp otuyor gözüyle. Ne hilli derecede Türkmenistanlılar şu tadı işlep veriyor. Kul volu bir işlep veriyor.
Neçe yılla çağrısın boğurup da Türkiye'ye gelip tırla işlemeyene öz yurduna arkayın gidip gelip bilen akla. 15-20 yılla. Gittiler çıkıp bilen ak. Bardalı yerden gidecek orada yine kıyınçılıklar. Şunun hemmesinin görüp oturuyor. Türkiye'de ne illi şertte işleyenlerini öz gözleriyle görüp oturuyor. Şunun Türkiye'de münlerce Türkmenistanlar kovalap tutup zor bilen Türkmenistan'ı iyi verip oturuyorlar. Eğer şöyle Türkmenistan'a bardalı da şu tadı etmeye dağıtları yok. Yani bütün başkaları olan aç kalıyor. Şunun bilyerli şöyle. Bir Türkiye'nin hadirki yağdayından Türkmen karanbadalara hayırlanıp şu yağdaya Türkmen halkının befidini korap, Türkmen yurdunu korap, Türkmeni keseklere talap veriyenin karşısında kanuni yol bile görüşen adamlara Türkmen devletinin ifleğiyle tutup Türkmenistan'ı iyi veriyor. Şunun bileyelim. Hemen yurtların tarihinde bir adam halkın gücüne dayanyan, halkın tüygüsüne münasip olayan, tungo işgari, tiyatrçı, aydınçı, her bir adam ki tarih yazıcı, kitap yazıyan, her gayet halkın futbolistleri, sportmen kahramanları, halka dayanyan adamlar halkın problematinden ayrı görüp bilmeyen. Olan yanıgan bolar, göne ola, şoğunem bulaşır da halkın tüygüsüne münasip olmar. Tarihte atlarım kaldı. Şunun için on yanıga adamlara adam daklan, kan bağışıtı diyen, şah bağışıtı diyen, şahın iti diyen, yanakçıtı diyen, şu şah gitti de direyen dağıtlar gitti de ola doktor yaşıyor. Göne aktörler, şairler, yazıcılar ola hemişelik bir tarihte kaldı. Şolun kalmağıyla bir halk bir millete uğurluyor. Şu millet şuna kuvvanık geliyor. Şol için devletcan yanakba şuna kov düşünmeli. Devletcan kov biliye bir haramdadalı ne ettir bir talab olur. Öyle çercevde tebiği kartta bolonlar bir köpük haramdada kömek etmedi. Şunu gördüğü biliyorum. Ben neçe oğlunla bilen devletcanı kovun biliyor. Etmeliler şu zatları. Eğer hemişelik avraylı olacak. İnni ikinci men aytacak olayanlardı. Şun kun Berdi Muhammed'le bütün dünyada avraydan düşen. Eğer avraydan düşmedik olsa dünyanın önünde diktatör devletleri de köp. Badiyayla, biraz eytiya beytiya özlerini taklav otuyor. Yöne bula doğal avraydan düşen. Bula hem yazacağı uğurlan özler, bütün Türkmenistan'ın yazıcıları şu haramzada kitap yazıp veriyor. Şun isleği boyunca işleyenler. Şun isleyen adını yazıyor. Aydımcılığı da dine şun isleyen aydımlarına ihtiyar. Şun isleyen maşinlarının yerine şun isleyen eşiklerini giyiyor. Şol için bütün dünyada maskara olur. Halkım inni ayağı kaldı, inni halkın içinde tədiden avrayı nemetçek olup, halkın ağzından çörek alıp, şık mihmallar çağırıp avray alacak oluyor. Bunu da şuna düşünmeli. Bir yurda var yalnız ki, bu haramdadan bir köpük buluyor. Bunun bartının önünde koyan naharları, şu çağılan ağzından alıp, Türkiye'deki milyonlarca Türkmenistan kul olup gören adamdan ağzından alıp size koyun öldürüp veriyor. Çağaları zorlap, studentler zorlap getirip sizin önünüzde tamz ettiriyor. Sizin önünüzde nahar pişirt yerle, sizin önünüzde güllür yerle. Giyeceğin değil şoları yatıran atlı. Siz şu yurda vardınız. Şunu şolu kov düşünmeli.
Sizin geleninizi bütün halk beğenip biler. Böyle Türkmenistan ol yurt de halk öz kahramanlarına konup bilir yani. Ol hemme adı zor bilenir. Ol sizi getirip yine de Türkmenistan tağılacak oluyor. Eceleri çağrısından ayıracak oluyor. Yine de Türkmenler daşarı yurdu uğradım kulçuluğunu devam ettirecek oluyor. Yine de türmeleri dolduracak oluyor. Şol için siz şonu kömek ettiniz. Şonu düşünmeyin. Dünyada en avraylı her yurdun avraylı aydınçıları, aktörleri, rejisörleri, tünük işgarları, sportmenleri hemişe halkının içindeki bardakları derrov halk bilen raydaşlık bilir yani. Halkını kollayan. Türmeye gidecek olsa da şonu kollayan. Yani İran'da neçe tane aktör, sportmenler İran'ın halk ayağlarına öne çıktılar. Halkın karşısına gitmeyen deyip eyyem hükümete duyduruş verdi. Şol için bu aktörler, sportmenler de şunu bilmeli. Siz şu atla Huday Teala Adam Havva'nı demeden kovanını beheşten nem için almaydın deyip. Allah Teala alma iman deyip nemet ya. Bula da alma iye şu iyen için, şu şehvet için içinde övler esker men var ya iye sonra beheşten kovyarlı adamdan hemen bolanam sondan ne yandı da. Ayça kolyanım bula da bir tane şeytan size almaydır o deyip. Sizin on üstü bilen gelen avrayını size avrayı getirmeyin. Sizi bedbaht etti. Şuun siz şu tak bardınız. İnne ol Fransuzla bilen, beyleklerle bilen on yana edene. İki Türk bilen yankı Türkmen sportmenini hem yere akıdıp hem yerde onlara fiilo hürmet etkenini onları oynayarlı. Şolan her bir Türkmenistan'a daşarı yurt oldu 3-4 tane KGB'şnik iğne düşü oldu. Bütün Türkmenistan'ın inteligensiyenin dargadan metodu burada KGB'nin metodu. Her bir adamı oynap şon keyfurunu ne edecek olsa ruhsat verip onu videoya düşürüp şon hem de faktlaştırıp son şonu dudağa salıyor. Hadirem Türk rejisörlerini dudağa salıyor. Nire barın mortalı hemme videolarını düşürdüler. Atelin içinde, tuvaletin içine girdin, duşun içine girdin, yatıp duran yerlerini hemmesini KGB video düşürdü. İnne ola bu haramdadan dudağını şunu bildirler şu rejisör. İnnesi hiç vakit açık öz fikrini aydırılmerdiniz. Sever KGB'nin eline sizin edenettiliğini bağ. Sizin yanınıza kıyız getirenlerle, arak verenlerle, triyek verenlerle hemmeden edenler. Şolun hemmesine video düşünün. 34 yıllar şu haramdadılar şeyittirip, biznesmenlerden dinliler, Türkmen inteligensiyerini bedbaht ettiler, yazıcıları, edermen adamları bedbaht ettiler şeyittirip. Niye adam? Hemmeden ağırlap dudağa sal. Putin hem şeydi bu. Putin hatta Trump'ın karşısına şolar kıyızla bilen video düşürüp Trump'ı kıstav oldu. Bir KGB metodu. Buna da şol oyununa girdiler. Şol için inni yurdunuzda baranda inni siz Berdi Muhammed'in gepinden çıkıbilmersiniz. Sizden bir karamdada yurlu. Eğer erkek bolsanız, eğer Türkmenleri köyyen bolsanız onu Türkmen problemlarını gelin car edin dünya. Gelin aydın Türkmenistan nehirli devletleri. Siz özünüz demokratik devlette yaşayan. Demokratik devlette halk nehirli olmalı. O tayının kıyını görüp otuyunuz. Nehirli sizin koyunuzda maymun yana oyuna otuyunuz. Zor bilen çağları önünüzden getiriyerli el çaptırmak için neymiş için son üstü bilen sizi tanap bilen dan yarlı. Şol için Türkiye'den giden rejisörlü bildin. İnne siz bir dudağa düştünüz. Hiç vaktim şondan tıkbilmiyor. Yöne bir daha tıptırıbiler. Eğer hemmesinden geçip eden günahımızın hava bolum neyme esteli ettinip halkın yardayın dünya ayıttanır.
Türkmen aktivistlerini, Türkmenistanlıları kollap Haramzada karşı çıkış etti. Şol için siz fikir etmeyin. Türkmenler için anlayıp bardım kadim. Siz dine Haramza'dan gelecekte de Türkmenistan ta'lamak için şoňa yardımcı oldum. Şoňa kömek ettim. Biz size oynayap, biz devlet canıda oynayap, hemme Türkmen. Yani şeyden ettilikleri, özleri, öz elleri, ayakları bilen barıp bir Haramza'dan dudağına düştü. Şeytanın emri bilen Almany idiler. Inni siz beheşten kovulayan. Şol için vatandaşlar ahaleke Türkiye'nin içinde şu adamla gözünü anlayıp gittiler. Anırda da indi şun yanak yardaylar gördüler. Inni göreyliğin nehilli çıkış etkiye. Türkiye'deki gecir çekip veren, kul olup veren Türkmenlerin gözüne nehilli teretkiye. Şunu göreyliğin. Eğer bir zerre şeref adamçılık olsa şu Türkiye'deki yaşap verilen bak elini olsa. Şoları kollar. Şoları deportasiya etmenin önüne geçer. Eğer sen Türkmenleri kovuyan bolsan bar şolun elini olsa. Bar şolu den derecede Türklerle Türkiye'de işlemeye şert üretmek için görüş. Eğer ağırlı, namuslu, vicdanlı, eğer Müslüman olsa. Eğer imanlı olsa. Yoksa da siz bir Haramzada öz ata vatanım diyen Türkmenistanlılar ta'lamağa kömek eden adamdırsınız. Şunu tarihte billah koyar. Bollum Murat men. Bu adamlar ata vatan deyip sözleri ulanıp hakikatten Burguan Türkmenistan ta'lapıyor. Bunların ta'laşmanı geliyor. İki yedek yüzünden oşar, elinden oşar, o da atları bulur, ünsveren noktaya onun için pul hormattan yukarı. Bulur pikir diye bulur hormatlanıyorlar, daha da diyor bulur. Edil nimede sıçancıkların üstüne oput geçip oynuyorlar, sonra bulur oynuyorlar. Yani diktatör övmek için yüzde kino festival kurunap, yani arkadaş şehrini getirip şu yerde bulur aylap, arkadaş şehrini övdürüyor kurban oluyor. Yine men şeherim ma, yine şu dağıtları görün, ağzınızı açın, bütün dünyada men vardı görün edin deyip getirin adamları. Nurcan Apa, sen ne fikir ediyorsun? Salam vatandaşlar, salam evindeşler. Menin diyecek olan adım, yani bir namısı günlü bayram. Türkmenistanlı günlü bayram. Men, yani hemmedada aydık geçtiğini nem bolup geçenini menin diyecek olan adım Burak Özçevit ondan sonra yeni de bir giden aktörler, rejisörler biz onları kınıyoruz. Yani siz o kadar mı böyle parasız kaldınız? Siz farkında mısınız nereye geldiğinizi? Bir diktatör ülkeye geldiniz. Sizin haberiniz zaten var. Biz onu biliyoruz. Bizim inteligentsiyamız hepsi Türkiye'de doktorlar, muallimler, edebiyatçılar, yazıcılar, herkes orada kul olarak çalışıyorlar. Şimdi de orada deportasyon ediliyor. Onlardan %100 haberiniz sizin var. Ama sizin bu gelip de orada dans edip yine de bir sürü şeylere katlaşmanız yani çok biz kınıyoruz yani sizi. Burak Özçevit'e demek istediğim yani o kadar Türkiye'de avrayınız vardı. Yer ulan eksan ettiniz bizim gözümüzde. Yani sizin bu aktörlük işiniz gerçekten çok beğeniliyordu. Ama siz bu diktatör ülkeye gelip yani siz avrayınızı yani sıfıra düşürdünüz. Yani bir ülkeye gelmeden önce onun tarihini, geografyasını, ilatını, nüfusunu, her şeyini öğrenmenizi tavsiye ediyoruz.
Yani sizin haberiniz yok diye düşünmüyorum. Yani bu Türkmenistan'ın bir diktatör rejimi olduğunu bizden de daha da iyi biliyorsunuz. Yani bu çok bizi kınanç bildiriyor. Ne diyeyim? Kınıyoruz. O kadar. Gat doğru. Hurmatly vatandaşlar, men ýene bir gerek size şol yallak videony görkedeýin. Muhammed Ağa doğru elek geçti. Doğrudan biz guwanyaz. Türkmenistan'da bir sportsmen bir ýerde bir zat kazansa biz guwanyaz. Ýöne ol gazanyň ýeňişini arkadagy ýygylar başlap aýtsa, onu türkmen halky gyrada gaçýar. Biz bilýäs, arkadaglar diktator gelýär gidýär. Ýöne türkmen halky her wagt bardyr. Şoň üçin şu zatlar döwlet çanyň unutmalar. Türk doğularımıza unutmalar. Ýöne şu gedekki buran eden hereketi diktator gollap döwlet çanyksy ol bir ýallak hereketler. Bu masgaraçylyk. Türkmen halkynyň öňüne burak indi näýe sereder? Näýe atawatanyň diýer. Atawatan ýok bu roýal adamlarda. Atawatan bermezler bu roýal adamlara. Şoň üçin men burak aktivite ýüzlenýän siz Türkmenistana halky gollap gelmediňiz. Siz Türkmenistana öz proýektiňizi etmäne geldiňiz pul gazanmak üçin. Gurbanyl Berdimuhammedow dünýäde belli bir kezzap. Ol kezzap adam Türkmen halkynyň pullaryny ýyp bütün dünýä ýaýradyp ber. Ýagny Antalya'da 7 zvezdaly 7 ýylly otel urýar. Bahreyn'e 500 milyon dolarlık otel urýar. Türkmenistan'a eden ettiğini edýär. Eýen gurläwemelenok narkotik urup gurläwemelenok kellesi giden bir idiot. Ine şul idiotyň haýyşty boýunça gelip şul idiota hyzmat edip, şul idiota ýallaklap, oňa bagyşlap bir topar sözleri aýdyp, ol idiotam size ýa pul berip, sizi gollap, siziň ýa araňyzy beýlik zatlaryňyzy berip, bu masgaraçylyk Türkmen halkynyň öňünden hiç wagt gitmez. Siz Türkmen halkyna garşy hereket etdiňiz. Ine diktator aýrar, siz hiç wagt Türkmenistana gelmersiňiz. Siz inni bir masgara, dünýäde masgara. Dige Türkmen halkyna da dünýäde masgara. Olar ýaly sen buruga ýan, olar ýaly sen Osman ýyliniň ýa-ni ata-babalyň gelýän adam bolsaň, näçe türkmenler deport tutýar? Näçe türkmenler deport durýarlar? Näçe türkmenler Türkiýede ýa-ni bir kanun ýagdaýda Türkmenistana ýiberdilýär we bir kanun ýagdaýda haklar bozulýar. Bizler Türkmenistany gurgunmamyz yok. Näçe sen çykyş edip aýdan ok? Men kinolarda geroy bolup ýördüm. Men kinolarda iň gahrman aktyor Süleymanyň ýa-ni kinolaryna men diňe adalatlygy, diňe namuslygy, wyjdanlygy öňe sürýän oglan onu çykyş edip aýtdy. Men kinoda o zada seyretmeň, men ýallak. Men kinolarda bu roýal çykyş edip, ýöne hakykatdan men durmuşdy. Ýallak men ine gurmanly diktatoryň ýa-ni ellerine oşamana bardym. Inni ha kimerçen çagyrda 10K barjak diýip onu aýtmalylar siz. Boýnalmalylar. Siz erkek bolsaňyz, Türk hakyky bir erkek adam bolsaňyz, siz şonu boýnalmaly. Ýa-da ýerine geldiňiz, derli jurnalistlere aýtmaly. Men ýalňyşdym we günü deport lagery bar, Türkmen halkyna kömek etmeli. Eger Türkmen rollaryny oýnap, on gahrman boljak bolsaňyz, kinoda däl, kelleňiň fantaziýasynda däl, hakykatda bolmaly. Indi men döwlet çanyna bir aýtjaklarym. Howa siz öňüden sportsmen, biz guwanyaz. Ýöne siziň gylyk käsepleriniz, ýa-ni edýän işleriniz Türkmen ýylini, Türkmen halkyny masgara edýär. Lewawy duruşy masgara edýär. Çykyş edip bir ýerde utsaňyz böküp, arkadagy şöhrat, gurbanlylar, men bagyşlaýan ýegenleri salam diýip, olara Türkmen halkyna genosid edip berýänler. Türkmeniň pulunu ogurlap, sizi finansiýet edýänler. Olaryň pullarlar, o bizim pulumuz. Türkmen halkynyň pulları. Şo zatlar düşünün. Sportsmen bolsaň, kelleň ýerine bolmaly. Sportsmen bolsaň, açyk siýasatda ýa düşünmeli. Sebäbi erti diktator çalyşsa, men size söz berýän.
sizi halk derrew ýadyna çykarar. Siz 1000 san medal alaýyn. Siz yazlaklar bilen bilece Qur'anyny gorladyň. Siz öz taryhyňyzy aýdýaňyz, beýtmeler. Näme etseňizem öz agryňyza ýa-da edýäňiz. Bizim agryňyza edýäňiz yok. Näme etseňizem eger Qur'anyny ýallaklap oňa ýa-da asurde diýen bolsa, onu türkmen halkyna garşy edýäňiz. Onu halky öwrenmezde utanarsyňyz. Eger de namysyňyz bar bolsa. Şonuň üçin men ýene burga ýüzlenýän oroýaly mert, geroy, kinolarda, zatda gahrman bolýan bolsaň, geldiň Türkiýe bağışlama toğra Türkmen halkından. Yine yanlıştım, men yanlıştılar, diktatora hizmet ettim. Ve gönü deport lagere varıp, ya da hükümete varıp, Türkmenlere azar vermem. Bir güne deport ediyemez. Onları o yerdeki diktator görüp kayttım. O super atölyeleri kurup, adamları ağırlamak için, yani artistler ağırlamak için kuruyor. Hakikaten Türkmenin yağdayı katı ağır deyip, hakikatçı olun, adaletli olayan olsun. Biz yine men goňýanym sizin ýa-da rolaryňyzy görüp Süleýmanyň ýa-da kinolaryna siz özüňiz ahlak taýdan hakyky adaletli uruny alyp barýaryňyz ýöne sizin hereketleriniz Türkmenistanyna öňüň indi Türkmenistanyna barmyňyz? Eger de demokratiýa ýeňse siz Türkmenistanyna barmaňyz. Siz Türkmenistany Türkmen halkyna garşy hereket etdiňiz. Şonu düşünüňiz. Jennifer Lopez ýaly oňun bütün ömrüni bağışlama olarak geçti. Sizin bağışlama tormalı olursunuz. Türkmenin ýa-da taryhyny görkezip kinolarda gahrman bolup oýnaýan adam barıp diktatorun eline oşuyor. Maskaraçylyk diými? Siz özüňiz şo toralaryň maskaraçylyk diými? İki bolgon düşüp ýa-da reklam edýän diktator. O maskaraçylyk. Bize utanýarsın aýdýan edýän sözlerinizi. Şimdi şu ýanda Muhammed aýtjaklaryňyz bolsa goşaýyn. Murat, men şu nime aýtjak bolýan, Murat, şu siz bir ýurda bardyňyz, prezidenti, ýani Haramzada Berdimuhammedow, göni ekrana gelip, bütün halkyň öňünde Türklere Haramzada diýip goýar. Şu neçelliğine ötünç doğramady. Siz äleke bir rolda özüňiz oýnaýanyz bütün Türkler gahrmany bol. Olam gelip Türklere Haramzada diýip aýtýar. Siz şol elini barıp oşadym. Bir zady emişe belli. Diktator cinayet etýän, bir kanun hareket etýän adam ola wagtlaýynçadyr. Adamzadyň taryhynda hiç bir diktatorun adyny hemişelik görýän nädir? Bir jon başla. Hiç wagt galýan ýokdur. Cinayetkarlaryň ady taryhda ýokdur. Kimem şolara kartasyny goýan bolsa, ola da ýokdur. Tohum tijem ýokdur. Tohum bilen dargabym gitýär. Berdimuhammed diýen haramzadan dünýäde tanamayan adam ýok. Şoň etýän işi dogry diýip birji enezinden dogan adam aýdy bilmer. Şu adam öz ýurdy için bir zat etýärdi. Ne on akly ba, ne on okuyupu ba, on dine bir keseki bizim düşmanlığımızı bizim yurdumuz talap, bizim çağlamızdan e-mail'dan alıp kesekilere eltip berýär. Siz şoň elini oşady. Men şurada yine bir zady belirleyecek o vatandaşlar. Şun yana kino festivallarda atlı yurtlarda bolmaly, hükmen gerek da. Bizim şeyle bir o talantlı aktörlerimiz, aktrislerimiz, rejissörlerimiz var. Göğünü 34 yılın içinde şolar dargattılar. Bir cihan normalli kino adam yok. Bir cihanı kitap yazan adam yoktur. Bir koşku yazıp çıkaran adam yoktur. Hemmesi şu haramzadanın hizmetinde olup edenlerle. Azat özü kitap yazıp bilen adam yok.
daşar yurda adat gidip daşka yurtların kinolarına, zatlarına oynap bilen adam yok. Bizim yurtimizde dine bir muzikant var, bir aydımcı var, bir rejissör var, bir ay tarihçi var, bir kitap yazan var, hemmet bir adam. Siz şunu görüp oturun. Ne illi vicdanınızın önüne siz özünüzü arattırılacak. Şunu görmedik olsanız bolya. Yöne siz görüp bardınız. Şol için siz bir karta üstüne dayanınız, bir adam üstüne hazır kumar ettiniz ki şu yakınlıkta da gitti. Şomra da aydışarak inni siz eğer Türkiye barıp da Türkmenistanlıları kollamasanız, Türkmenistan'daki bolyan cinayetleri aytmasanız, siz hiç vakt Türkmenlerin hormatına münasip olmaz. Türk halkının önüne bir avray olurdunuz. Men şuna söz veriyen nemeden andismeli olsa da andismeli. Size tarih tubut edem şunu. Sizin eden işiniz indi Türkmenli yurdun içindekile ne edeyle o düşünüklü. Onun ne öyü var, ne yeri var, ne işi var, hemmesi haramda adam. Şol için ola dudoğa düşen adam. Aktörlü, rejissörlü, aydımcılı, yazcılı, ola kıyımlar bilen. Gönesiz Türkiye'nin içinde, avat yurdun içinde, bütün halkın içinde avrayı kazanan adam. Size neyme gerekliği vardı bir haramdadan gelmiş. Size neyme gerekliği vardı? Gidip bir tane yıkılacak olup duran haramzadanı kollamakla. Son haram pulu Türkmen'in bokurduğundan çıkarıp alınan pul size neyme gereği var? Şu avrayın size neyme gereği var? Barın ne giyeceğin ne ağlam. Hazır sizi ayağınızdan hem ayırır. Sizi şu haramzada bütün öz maşgalarınızın önüne de bir avray eder. Sever sizin hem ağırda eden ettirliğiniz olabilir o düşün. Şundan berk yadınızda tak. Doğru. Muhammed ağa, şimdi şu Narcan apa aytacak mı? Koşuklarınız var mı? Men şol videonu görüyorum. Ruhat yazdım. Aydırmalı zadi go edip ayttınız, yetirdiniz hem halka. Yani bir gıynanç verici bir şey. Başka diyecek zaten yok. Yine gelin seyredelim. Yine men şu video cevap vermekam Kaşpirovska yüldönyen yine şöyle bir topur account'tan geliyor. Farhat meselesi boyunca biz sizden soracağız. Yürüte çıkış tayarlıyor. Siz keresmot bilen cevap vermeli olsanız, neyemçi hareket etmeden, neyemçi beylek aktivistler hareket edeniz biliyali. Şunun için ayratin gepleşik olacak. Şunun için men komentarya ayırıyor. Farhat'ın meselesi ayratin gepleşik olur. Yine şol diyorlar Шойгу, Герасимов, Хаджиев, где Кашпировский, где Farhat? Yine şu yal gepleşik olur yürüte. Şöyle size cevap verdim. Hazır biz yine iki tane yalla Türkmenistan'da vardı. Yine şu an gururuna diye. Yani hem medadın öz yeri var. Bunu ayıryanız, bunu eyleyanız deyip aytmalılar. Mesela şimdi Kashpirovski Zarina Akhtiyamov'un adına account açadı, şunun adından geliyor. Zarina Akhtiyamov'un biz oturup uğraştık. Katı yankı gen görüş olarak. Şunun için oraya provokatsiyalar etmeli, biz çıkışımız devam ediyor. Hürmetli vatandaşlar, gelin seyredelim. Yine şu iki tane yalla Türkmenistan'ın halkından pul oğurlayan diktatörün pullarına zarar olan adamları yine seyredelim şunu. Yine Türkmenistan'a gelip hemmetine salamaydı ya ekrandan. Bir Türkmenistan'ı gördüm ki şunu. Yani gidip
oğulları, şehirleri aylar gördüm ki Türkmenistan'ın hakiki halkının ýagdaýyny. Ine şu aýdyşym ýaly gahryman arkadağymyzyň myhmanlary diýip ine şolary ýani garşalýa. Ol gahrymanyň kadaq mümkin şular üçin gahrymandyr. Buruk üçin ýa şulaglaryň üçin, döwletçiň üçin, ýöne bizim halkymyz üçin arkada diýen adam kezzap hiç wagt gahrymançylyk edenok. Öz gahryman medalini ýine kezzaplyk bilen alan Türkmen halkyny gynap, Türkmen halkyna garşy görüşüp ýarnak, ýallak polisleri, MHM'leri, artistleri, ýazyjylary ýallak komanda gurup Türkmen halkyna garşy görüşýän adam. Ne şularym ýallak komanda giýen adamlar, ünsüň. Yan kaýdyşym diýal, bul saýrardyr ony arkadagy Serdar, arkada ýene bir zat. Eline düğün çöklen halçyk berdiler boldy. Ünsüň hormatly watandaşlar, biz keypini aýdamyz. Ine seýdim şu ýerde. Международный кинофестиваль «Рассвет Аркада». Yani halkara kino festivali Arkada şehri adlı. Arkada'nın şehri adlı yani kino festivali. Şunu dine adı için barmalar şöyle. Eğer de şul Buruk diyeceğin bir Türk kardeşimiz öğünü fiilyan olsa, Türkmen halkı fiilyan olsa, hem eden kinolardaki obrazlara yani cevap berýän bolsa, cevap berýän alyp bolýan bolsa, alyp bilýän bolsa, şul diňe şul ady üçin gelmediler şu. Ýöne neferden arkasynda şul ad dur, arkasyna Rassvet Arkadagy diýip kino festivali dur, ýani Arkadagyň şäheri adly halkara kino festivali. Şoňa döwletçanam, bulum, ýene de şoňa meňdeşler ýarlaklar gelip, Fransadan geldi ýarlak. Ine şular ýarlaklar bolup Türkmen halkynyň öňüne kino ýasaýarlar. Ýani arkada gollap, arkada legitimlik berip. Şu maskarçylyk doğrudan bir hiç normal adamı gelişen, öňe çykan adama, sportsmen bol, aktyor bol, ol maskarçylyk. Ýadynızda bolsa Putin'i gorlanlar, häzir gaçyp ýörler. Şu ýa şu adamlaram biz ine demokrat ýani Türkmenistany goýup bilsek, hiç wagt şu Burak diýen adam Türkmenistany giýmedi ýalydy. Gelse de bağışlama sorudur ýalydy. Yani Türkmen halkynyň ýani ýagdaýyna, kyn ýagdaýyna garamazdan, hakiki Türkiýede kyn ýagdaýyna garamazdan, Türkmenistanda kyn ýagdaýyna garamazdan günü arkada gelip arkada festivalyna, arkada gowy sözler aýdyp, arkada gollap gidýär. Ede de ýöne aktyor, ýani Türkmen rolary oýnamaýan aktyor bolmasa, hiç tak diýmedik. Ýöne bu adam taryhda Türkmenin gahrymany bolup oýnayan adam. Ünsüň. Bu näme gahrymany bolýar? Arkadagy ýallaklap ýör. Türkmenistanda hatda olar ýallagam ýok, gahrymany adam. Bu maskarçylyk. Türk halkyna ýüzlenýän şoýla aktyor görseňiz, din ýüzüne sen näme diýen baryp Türkmenlere gynanyp ýör. Türkmeni gullar bolup işläp ýör Türkiýede. Şol arkadagy ýani alyp barýan siýasatyna senen baryp onu ayağını elini oşak gaýýan, yalak gaýýan. Sen kim bolýan diýip soraw bermişmi şu Buruk diýen adama. Bu bir utanç. Türk halkyna da utanç, Türkmen halkyna da utanç. Türkmen halky şu Burukdan elini çekýär. Bağışlama sormasa elini polu çekýär.
Murada men çıkayın onda neme olsaydı. Yok çıkmam. Bu toroli efiri. Ha böyle. Adep görün şu at İsrail Hamas bilen davasyny görün bütün dünyada kim bir duygusu bolsa eýem çykyş etdi. Öz halkyny gollaýarlar. Her kim öz halkyny her nähili ýagdaýda bir gorajak bolýarlar. A bizinkiler görün näde otýarlar. Utanmany, hyjalat çekmän. Eger şol adam, şu Türk Burok eger bir azıcık arnamyzy bolsa, Farhady nirde diýip Türkiýe döwletine sorak berer. Nirde Farhad? Türkiýe polisiýasy 3 tane polisiýasy tutdy, şu neçelden jogap bererak nirde. Bir adam, o da dine bir Türkmenne, bütün Türkmen halkynyň problemasyny beýan edibilen. Dünýäniň niresinde bolsa, şon ýanak adam tutsalar bütün rejissörler, sportsmenler hemmesi gollaýar şonu. Abla bolsa baryp karandadan elini olşaýar. Eger Türkiýe döwletini şuňky dolandyryp oturarlar, şunu ýanak bir düzgünçilik etseler, şunu ýanak jinayata ýol berseler, ýa özleri etseler, bilgin erki kun şu burak öz üstüne hem düşer. Şol üçin bugünem hemişelik pikir edip oturmadım. Sizin yurdunuzda bir Türkmen halkynyň öňüne düşen aktivistini jinayatkary goramak niyeti bilen ýok etdiler, nirdeligi bellidir. Doğru. Ine doğru elakkeştiniz. Ine biz Burok'a ýüzlenýär. Burok eger siz gahrman diýip kinorda oýnaýan bolsaňyz, ine bir tane adam, bir tane Türkmene kömek etgörün. Farhat Meymankuliýew. Nirede? Erdogan tarapyndan ogurlandy we nirede? Siz şuna jogap berin. Eger şu Türkmen halkyna bir zat gowulyp etjek bolsaňyz, Türkmenistan üçin ýa Oğuz Hanyň ýanky şondan gelen adama kömek etjek bolsaňyz, ine Farhat Meymankuliýew nirede? Bir adama kömek etgördiňizmi? Türkmenistanyň bir adamyna. Diňe pul üçin barýaňyz ve Gurbanguly diýen bir tezawy hyzmat edýär. Projektimiz var, eýlemimiz var, beýnemiz var. Utunyň yıkıljak bolup dur Berdimuhammedow. Yıkılýan wagt sahna ýapylýarka sizden gidip intek elini aýagyny ýalýar. Ol bir utunç. Türk halky size jogap berermikä diýen sebäbi sizde real gahrmançyk baha bolsa, ine Farhat Meymankuliýew kömek edin. Türkmen halky size hemme ýanky Gurbangulyň elini owşandygyňyzy bağışlar. Şoň üçin ine Murat ben ýene bir zat goşýar. Türkiýeň içinde 1 milyona golaý Türkmenistanly nirde ýatyp durýany bilen akşu. Öz ata watanyny baran ýerlerine, öz watandaşymyz diýip baran ýerlerine, näçe ýyllap işläp görüp görenlerine, inni nirde ýatyp durýanlaryny bilen ak. Tebe polisiýaly izne düşüp, dor bilen izini uratýar. Halitidin Türkmenler söýýän ýerinde. Türkmenliň barlygyna gowanýanyňyz. Türkmenler bizim atamyz diýeniz nirede? Yalan sözleýär. Pul üçin ola bardyňyz bir haramzadan elini olşak. Şunu biz hemişe sizin ýüzüňize durup ýygyryp aýdar. Egerde biz näde ordiýan bolsak, gelin ekrana İslamik Türkiye Devleti'nin yol başçısından Erdoğan'dan tut da Burok'a çeldik. Gelin açık efir edelim. Siz ne niyet bilen haramdadan iyidini duruyor. Gelin subut edin. Bütün Türk devletlerinin önünde, Türk halklarının önünde gelin aydın. Ne için? Bir yurdi. Öz behvid için, kesekler için talap veren, o talap verip duran adamı kollayanız. İyi tersine de şuna karşı hareket eden öz halkı, zicir çöküp gören halkı,
korkusun diýip öňe düşen adamlary haýty yüz bilen şu karamda tapşyrýar. Bütün tarih boyunca cevap verirdi. Gidecek yeriniz yoktu. Eğer biz ne doğru olsak, şunu ancak ne doğru olsak, gelin ekrana. Doğru. Muhammed ağa. Gelin Kur'an'ı elbet koyup kasem içeyleyin. Sen bir haramdadan hizmetinde şu. Sen Türkmenlerin karşısında cinayet etken. Eğer ne doğru olsa gelin aydın. Nurcan apa, senin aytjaklarymyz bar bolsa, aydın olsaň bir efiri bu toraýa şunu diyeceğim oldu. Yok. Emme da aýtdyňyz. Halk bilýär, kimin nähil boldugyny, kim boldugyny. Najis Türkiýanyň halky bu biziň efirimizi dinler, bir-birini aýdarlar. Bu Burak Özçivit'in maskaraçylygyny yanındaky yoldaşlarynyň diýip umyd edýän. Sağ olun. Hormatly vatandaşlar, ine şu günkü bir videomyzy şu Burak Özçivit we Döwletçan diýilýän adamlar ine yallap toporuna goşulyp Gurban uryny gutlamany kino festival diýip gelenler ine şu adamlara bagşlaýar. Ve şu adamlardan bir indi kelleňizi aýlan. Bu zatlar düşünmek bir ulu siýasatçy bolmaly. Siz özüňiz düşünmeli. Siýasatda kim ak, kim garany bilmeli, kim halka garşy zulüm edýär, kim halkyň puluny ogurlap, teýip edip ber, kim halkyň puluny ogurlap size paýlap ber. O zatlar düşünmek üçin bir institut tuturmaly. Şonuň üçin biz siz halkyň öňüne çykyp bagşlama sorarsňyz diýip pikir bolmasa, siziň Türkmenistanyň hakyky taryhyna, teatrina bir awrasy adam bolsun. Ine şonuň üçin biz şu efiri etdik we Türk halkyna diýilýär. Burak Özçivit Türkmenistandan maskara boldy. Bu royal maskaraçylyk intek bir tane Türk'ün bolanok. Hatta Erdoğan'a bolanok royal maskaraçylyk. Şonuň üçin ine biz Türk gardaşlardan haýyş edýär. Yüzüňizi yere urman. Biz näýil kösünsegem, biz awraýymyzy ýykýanlar. Siz Türkmenistany ýerip öz awraýyňyzy beýle ýykman. Ýetirkün Türkmen halkyna näýil seredersiniz? Şu zatlaryň pikirim. Ondan näme Muhammed ağa, şunuň bilen efir bu toraly. Diýjem, sag bol Murat. Efir gurmanyň üçin. Şuraya gelip çykyş edenler köp sag bolun. Men ýanymda adamlar ýatyr, meni gatyrlar bilen muhtaçlar. Nurjan apa sag bolun. Sağ olun. Ona indiki gepleşikler çeldi, nesip bolsa, ýerden biz ine başarırsak Muhammed ağa bilen bir çykyş eder. Farhadyň meselesi boýunça da biz hökman çykyş eder. Indiki gepleşikler çeldi. Sag bolun, hormatly vatandaşlar, ruhsany açmaň. Biz ýeňer. Bu adamlar Ol hökmen günüň doguşýarak ananan hiç wagt bir haramdardy Allah kanuny oýup bu dünýäde durulýar. Şol üçin bilär. Diýişimde hökmen ýykar. Häzir 27-nji oktýabrda Türkmenistanly hakyky Türkmenistanyň öz başlyk bolan gününi belleýärler. Bütün Türkmenler daşar ýurtda dep belleýär. Şol üçin haramdardan soň görnüp otur. Şol üçin hem şunýana haramdarçylyk. Doğru diýär. Ine 27 oktýabr ýetip gelýär bizim hakyky azatlyk, garşylyk bayramy. Ýatdan çykarmaň, hökman bir gatnaşma şu bayrama. Onu näme? Indiki peşkeçe sag bolun. Hoş sağ olun. Hoş sag bolun.